Bismillahirrahmanirrahim. Daşarda gezip beren, ağzından her form meşrubatın iyisi gelip beren oğlan bilen, ey jowany kim mescidin için notin Allah Taala'nın buyruğunu esecek bolyan, sen bilen şoň parkyn aýdyp beren men sana. Ey zenana iki qorsağına çakamda toylarda gezip be, sen bilen hem sayaňky ýaşma kıljak gezip be, parkyn aýdyp beren men. Ey musulmanlar iki Allah Taala'nın buyruğunu ýaşajak bol. Kimin howsalasy bar daňdan turup mescide gelmek? Mescide gelýän adam bilen 8de turup rahat bolup uykusuna alyp turýan adam. Siziň de parkyňyzy men açyp bereýin. Malna haram goşýan adam bilen haram goşmany kärgeri edip, elini patladyp, pil baryn çekip o tarapdan da bir nefer wa malakamda öýüne ırskal getirýär haram. Siziň de parkyňyzy ýolum açyp bereýin men. Fastabiqul hayrat. Allah Taala näme diýdi? Men büýrümde ýaşaň diýdi. Näme diýip? Çon büýrükde ýaşaýan adamyň evvelin derejesi Allah Taala "Ellezine yahmilunal arsha ve men hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim ve yu'minuna bih ve yestağfiruna lillezine amanu." Allah Taala näme diýär? Men büýrümde ýaşaýan adamlar gulak assan diýipdir. Men barnamanda ýaşaýan insanlar zenany erki adam ýok gulak assyn. "Ellezine yahmilunal arsha ve men hawlahu." Men azim bolan arşym göterip duran 8 ferişte, bir ferişteyi ki fakat kulağının gerişine çelim yürüysen 700 yıllık yol eptir peygamber bolmaz. 8 tane ferişte Allah Taala'nın arşını göteripdi. Şola näme doga etýän bolsa o. Yu'minuna bihi ve yestağfiruna lillezine amanu. Yerin yüzünde her kim iman amele salaha gaýym bolsa şu arşy göterip duran ferişteler yerdäki musulmanlara doga etýär diýipdir Allah Taala. Aham näme diýerler? Rabbana wasi'ta kulla şeyin rahmeten ve ilmen faghfir lillezine tabu vettaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Ya Rabbim sen ýolunda ýaşap beren musulmanlaryň hemişe günahlarını geçdi, kıyamatda dertli azabyňdan şolar gutar. Rabbana ve adkhilhum cennati adnin allati wa'adtahum. Ey arasdaga diýen zenanalar, şu defedäki arşy götürip duran ferişteleň dogasa. Ya Rabbim şolar wa'da veren cennetine sal ve men saluha min abaihim ve azwajihim ve zurriyatihim zenana taqawwasa olorda goýma, gözüne agladyk goýma, olorda cennete sal. Inatasa arasada bolsa olorda cennete sal. Oğuz gyýlar inniki öňü weseller arasada boljak bolsa olorda cennete sallyp Allah Taala Qur'an-ı Kerimde şolaň ferişteleň dogasyny ýazypdyr ha. Sen dünýeden geçenden sonra kabrda 2 tane ferişte etini ýiyecek bolup duha, 8 tane ferişte 2 arşy saklapdy, size doga edipdi ha. Şu dogalar da 100% kabul, kıyamatda da gülüp yaşarsın inşallah. İkilencesi, dünyadan geçecek lehzende sen nämen gaýgatýan fakat janyň kıyın çıkarmıka ya gawy çıkarmıka. Fakat şu gaýgy bolýan musulman adam. Emma din we diýanet bilen bolmaýan adam janyň azylygy bir tarafda. Otady ewünne geljek wagtda majaralar näme hadip musulmanlar geljek wagtlar ananansaň o zatlar gaýgat ýa tetärik bolmansaň gabrda kıyamatda näjir bolar hadip esteresi ba ondan naşgary ýa-ni aýtdyk desler peygamberimiz miftahal leşer bilen adam şeriň başy diýipdir, şeriň açar diýipdir. Şeriň açar bolandyr ýa bolan nädir diýip onu gaýgadyp başyny şodur şu betbaht bolup dünýäden geçýär. Oň ölümi bilen beýleki insanlaryň ölümini diňep berme. Hop gabra bardyňmy? Ey namaz bilen, arada bilen, arasaçylyk bilen işi wa jowan oglan. Ey masharet ýaly sen aklyň ýok ahym. Aklyň bolsa sen wa malakamda öýüň irabat etip goýmalydyň diýäkamda sen ýykyjak kümäňe atdakyan haram horlar. Gabra baranda parklaňyz belli bolar. Görmäne hemmäňe de bir diýer köje dakamda 2 tane gargyn soňrakamda soňusyny üçümdir gaýtýan ýalakdyr. Emma etekdäki bolýan majaralardan men habarym bar. Kulak assyň o. Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh dünýeden geçipdir. Hazreti Ömer dünýeden geçenden sonra jaýlapdylar. Gör Allah Taala'nın buyrugy bilen ýaşaýan, senin ýerde o betbaht agyl hafa, gözi hafa, zindygisi haram bilen aýlanýan adam näjire? Hazreti Ömer radıyallahu taala özüňize eşitýän din we diýanet bilen bolan beýik insan öz memleketimizde Hudaýa şükür din islamyň etegine girmeklige de sebep bolan ulagam bir beýik muhterem insanla dünýeden geçipdir, gabra barypdyr, 2 tane ferişte getdir, muňa Munker we Nekir gelipdir. Ey Ömer diýipdir, senden 3 tane sualymyz bar diýipdir. Hudaýyň kim? Peýgamberiň näme, diniň näme diýipdir. Hazreti Ömer'in arkasy Hudaý Taala din bilen bolansaň. Hazreti Ömer sorapdy, "Siz nerden gelýäňiz?" diýipdir. Gabrdaky yatan adam ha. "Nerden gelýäňiz?" diýipdir. "Onda biz arşyň ýanyndan gelýäs" diýipdir. "Arşdan ber näçe mesafet?" diýipdir. "Palança milyon mesafet" diýipdir.
Näme getirdiňiz diýipdir. Bir 3 tane sual getirdik. Şoň jogabyny alyp gitjek bolýar diýipdir. Ey samsyklar diýipdir Hazrat Ömer. Siz arşyň ýanyna gelýäňiz diýipdir. Bir 3 tane sual diýipdir. Şu agyr mesafetde, daş mesafetde özüňiz ferişte bolansaňyz, özüňizde ganatyňyz gawy bolansaň, azyjyk mesafetde gelip ýetadiňiz. Azyjyk wagtda gelip ýetadiňiz. Ýok-ha mesafet beter gatytdy, mesafet beter daşytdy. Şu arşyň ýanyna geleňizde 3 tane sual ýadyňyzdan çykaraňyz. Men näzire 1 metr ýarym çukuryň içinde Allah Taala ýadymdan çykaraýyn diýipdir. 1 metr ýarym çukura girdim mena diýipdir. Men näzire 7 gat asmany yaradan Hudaý ýadymdan çykaraýyn diýipdir. Siz 3 tane sual ýadyňyzdan çykaraňyz diýipdir. Haýaňyz ýokmy diýipdir. Şeý diýeni ýerine götüpdirler. Maňa diýeli din bilen bolmak, maňa diýeli aqide bilen bolmak, maňa diýeli din we diýanet arasynda ýaşamak. O ýykyjak kömägisin näki bereket aýtdylar şoňa. Libasyň yama walakamda onda da halal bolsun, Allah Taalaň buyrugy bolsun diýip ýaşamaklaryň agybety şu. Ya bir wagtda olahan adam diýjek bolsaň, onuň etegirek geleýin. Bir wagtda Hazreti Bayezid Bestami Kuddüsü Sirruhun bir sadas sofrasy barmyşdyk benne. Hazreti Bayezid janyň kündügini getirýärmişdik. Hadym da bir sada çofan ýaljak bir hadamy barmyşdyk benden. Aham benne hemişe umydy känmişdik. Men Hazreti Bayezid Bestami Hudaý Taala bilen bidun wasyta kepleşýän ewliýaň hyzmatyny inşallah kabirdaky feriştelere suallara rahat cevap berer diýip öz döwrüňdäkilere aýtýarmyşdyk benne. Aham sen näzire bilýän, nagat mutmain kepleýän diýerlerine onu dünýeden geçende kabrym bardan golaňyz goýun, netijany alarsyňyz diýipdir. Aham şu taýda dünýeden geçipdir bir näse wagt geçenden soňra, aham dünýeden geçenden soňra bar kabryň üstüne golak asallaryny aňarda münker nekir gelipdir. Münker nekir geleni ýanky saata çofan ýaljak bir Allah Taalaň buyrugyna ýaşaýan adam näme jogap beripdir? Siz Hudaýdan soraýaňyz, siz Peygamberden soraýaňyz, siz dinden soraýaňyz, haýaňyz ýokmy diýipdir. Men Hazreti Bayezid Bestami Allah Taala bilen bidun wasyta kepleşýän insanyň üsmegini göterýärdim men diýipdir. Siz näzire menden Hudaý soraýaňyz diýipdir. Men Hudaý imanym bolmasa, Hazreti Bayezid Bestamiň üsmegini göterjekmi men diýipdir. Hudaý Taalaň dostuny men hyzmat etdim. Bugun kon gelip Hudaý näme diýip menden soraýaňyz diýipdir. Şeý diýen ikisi ýerine götüpdir diýe. Maňa diýeli din we diýanet bilen bolup ýaşamak. Emma ey musulman, men günah etsem, ya beýlek musulmanly günah etse, kabirdakiler näme bolar? Ferişte ha. Bir wuranna Hazreti Sofallah Yarişan aýtdy, beýlek ähli sünnetin aqidasynda da baý gurdyň 7%. Kabirdaky adam şu 3 tane suala faqat jüret edip jogap bermesin, ya başaryp jogap bermesin. Bir gözler bilen şu 2 gözüniň etegine wurulýardy aqide ähli sünnetde. Şu taýda şoň derdini jytaman bir gyýgyrjak, Koreýa hakyň 4 döwründäki heýwan hemmesi eşitjek diýipdir. Aqide ähli sünnetde baý gurdyň. Öýündäki daqawullaran itine sellim, öýündäki daqawullaran sagarna sellim eşitjek diýipdir. Haýsy deň bolýar? Haram bolsa deňmi? Halal bolsa deňmi? Olaň ikisi ferişten dalak göberdiler. Ey insan, erzeşiň ýokardyr. Ferişteden de ýokardyr erzeşiň. Ewel erzeşiňi bil. Sayi hak berseri bende bowet, akıbet jugýanda ya bende bowet diýip Hazreti Mevlana Hudaý tapsak diýsen tafarsyň hemişe de. Onuň üçin munjyry ýaşamak bolansaň, qadim ýaşarlarymyz kän dogat diýmişdik, ýoluň ak bolsun, hemişe büýrük bilen ýaşadyň. Çün hemmeler şu büýrüň üçin demişdik. Allah Taala ömrüňe bereket bersin diýip qadim ýaşarlarymyz kän dogat diýip şu dogalar ewilip gele bolsun. Ýöne bir gördüň da baha. Ahun molmoly, börük göýmeli, ýeselle göýmeli, akça konup uzyn etmeliýän gördüň ýok ha. Gördüň näme? Sen börük göýmesen göýme, selle göýmesen göýme, akça göýmesen göýme, emma büýrük bilen ýaşamaly bolarsyň. Bir wagtda Hazreti İbrahim Edhem'in ýanyna bir gelipdir diýdi. Ey İbrahim Edhem, elbet ol adam latlyk bir zat bolmaly, ýok İbrahim Edhem olahan ewli adam. Ýöne ders bar şolaň majarasyny. Hazreti İbrahim Edhem'in ýanyna bir jawan oglan gelip aýdypdyr. Ey İbrahim Edhem, sen bir olahan adam diýipdir. Men bir itim ma diýipdir. Men itimin gorugy bilen sen saqqalyň näme farky bar diýipdir. Hudaý saklan şey diýipdir. Sen saqqalyň bilen men itimin de gorugy bar diýipdir. Şolaň ikisi meňzeş diýipdir. Näme farky bar diýeni Hazreti İbrahim Edhem aýdypdyr. Eger saqqal diýipdir, men kıyamatda cennete elçek bolsa, Allah Taalaň buyrugyny elçek bolsa, onu saqqal gaw diýipdir.
Emma ulaika kel anami belhum azal qafindaki daqul itinsa Allah taala wafan yok bolsa şu saqqallı olup durupda da şu saqqalın hormatan saqlamanı kıyamatda oda girsem onda sen itin qoruğa dipdir. Der saydıptır. Selleyki eteğine Allah Taala'nın korkusu yok bolsa o selle derdi yaramayandır. Bir libası ki aqçı libaska yaqamda eteğine Allah Taala'dan korkmajak bolsan o libas cehenneme eltiye. O libasdan peyda yok. On yerine bir sadece soppaçka yaqamda gözün yaşı olup yüreğinde Allah Taala'nın korkusu olan kan qawdır ey musulman doğan. Dinin mağzının görürün haşıla. Dinin aytsak bolyanlardır. Daşına odallamaklıktan önce içine odallamalı olarsın. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.